Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Yetip gelýän täze 2023-nji ýylyňyz gutly bolsun hemmäňiziň. Hemmäňize maşgala agdy birligi, ojoňyza bereket dileýän. Şu sebäp bilen öz dogan garnaşjamada, Türkmenistandaky illeşmede de ullukan salamy ýollaýan, täze ýyllaryny gutlaýan. O görüşüp bilmedik, jaňlaşyp bilmedik dostlarymyza hemmäňize salamy ýollaýan şaýdan. İnşallah 2023-nji ýyl yetip bilmeyen arzularımıza yetken yılımız olsun. Bir de maşgalamıza, çağrılamıza buluşalım. İnşallah kötü sağ olun. Assalamu alaikum mehruan Türkmenistanlı ve yurttaşlar Türkmenler. Sizi geçip gelen 2023 yıl bilen tüysürümden kutlamak bilen size bir can sağlık durmuşta agdy birlik. O joklarynızda elmydama gülkü, şatlyk, bereket, rızkal, agdy birlik arzu etýän. Goý 2023 ýyl arzuwlaryňyza, maksat muratlaryňyza ýetilýän ýyllaryň biri bolsun. Elmydama janyň sag bolsun, güler ýüzüňiz gülüp bolsun. 2023 ýylda her kim öz sewer ýaryna duşup bagtly durmuşdur. Ýaşamaklaryny arzu etýän. Öýke kineler unudup gowy günlerde ýaşamaklaryny arzu etýän. Hemmäňiziň janyny sag görjeklerim elmadama diňe gowluk bolsun. Assalamu alaikum qadirli ildeşler, mehruan vatansewer doganlar. Ahliňizden getip gelen 2023-nji ýylyňyz gutly mübarek bolsun, düşümli ýyllar bolsun, rızkal bereketli, bagıtly paýlaňyz bolsun. İnşallah saçaklaryňyzyň bereket arsyn, çagajyklaryňyz oýnap gülsün. Türkmenistan döwletimizde bagıtly we bagtyar durmuşda ýaşamaklyk her birimize nesip etsin we näser etsin. Täzeliňiz gutly mübarek bolsun. Hereket dowam. Türkmenler ölmez, watan bölünmez. Ruhuňyz tu kimin belentde bolsun, hormatly ildeşler. Assalamu alaikum vatandaşlar. Hemmäňiziň yetip gelen täze ýyl bayramyňyz gutly mübarek bolsun. Hemmämiz üçin düşümli, bagıtly, rızkylly ýyllaryň biri bolsun diýip arzu edýän. Assalamu alaikum edidilleşler. Mehruan Türkmen halkymyz. Siziň ähliňizden yetip gelen täze 2023-nji ýylyňyzy tüýsürümden gutlaýan. Allah janyň döwletli maşgalarynyň agdy birliginiň hatam berkemegini dileýän. Bartgaryň bereketiň bollugyny Türkmen halkynyň azatlygy we erkinligi üçin göreşýän ähli watansewiji watan oglarynyň maksadyny etmegini arzu edýän. Hereket bizden, bereket Allah'dandır. Vatandaşlar, hemmäňize yetip gelen täze ýyllaryňyz gutly mübarek bolsun. Şu 2022-nji ýylda yetip bilmedik arzularymyza da 2023-nji ýylda yetmek Allah jan nesip etsin. Nesip bolsa inşallah sagaman 2023-nji ýylda öz watanymyza, Türkmenistanymyza ýeňiş bilen gazanyp barmak hemmämize nesip etsin. Aktivistlerin hem canı sağ olsun vatandaşlar. Biz aktivistler diňe siz bilen, yani siz bilen bilelikde ağzı bir olup şu 2022-nji ýylda yani opozisiyada, aktivist hareketinde hareket edip daşary ýurtlarda halkymyzyň azatlygy, adalaty, hak hukuky üçin göreşýän olsak, nesip bolsa 2023-nji ýylda meclislerde, dibatlarda bir-birimiz bilen, yani şu halkyň hal ýagdaýynyň gowlaşmagy üçin tartışmak Allah jan hemmämize nesip etsin. Näme 2023-nji ýylyňyzam ýene bir gezek gutly mübarek bolsun. Snom bodum.